Awganistanyň gün ortasyndaky Kandahar şäherinde 4 saat dowam eden çakmışyklardan soň 2 Taliban hüjümçüsi atylyp öldürildi. Hüjümçüleriň polisiýanyň barla gödökçülük postuny od açmagy netijesinde dören ok atışykda polisiýanyň edarasyna güýçli zeper ýetdi. Talibanyň yerli topary ýaragly adamlaryň bir näçe polisiýa işgärini öldürendigini öňe sürdi. Emma resmiler wakada diňe 2 polisiýa ofiseriniň yaralananyny aýdyp, Talibanyň aýdynlaryny reddedýärler. Azerbaýjanda ençem adam 4-nji dekabrda Hazar deňdinäki Nevit ýatagyna ýüze çykan ýanganyň pidalary üçin geçirilen jaýlanyş çäresine gatnaşdy. Azeri paýtagty Bakuda ýangynda helak bolan 2 işçiniň maşgala agzalary we dogan aryndaşlary jaýlanyş çäresine gatnaşan mahaly helak bolan işçileriň kärdeşlerini agtarmak urunda gözlew çäreleri dowam edýär. 7-nji dekabrda ýene-de 6 işçiniň jesedi tapyldy. Munyň netijesinde ýangynda helak bolan adamlaryň sany resmi taýdan 8-e ýetdi. Ermenistanda bir näçe protestçi ýurdun konstitusiýasyna üýtgetmeleriň girdilmegine garşy geçirýän protestlerini 2-nji hepdesinde hem dowam etdirdiler. Ermenistanda rejimiň çalışma üçin kampaniýa alyp barýan topar Yerewanyň Azatlyk meýdançasynda oturup geçirýän protestlerini 1-nji dekabrda başlapdylar. Ermenistanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň berýän maglumatyna görä, sesberjiler ýurdun hökümet guruluşyny prezidentlikden parlament sistemasyna üýtgetmek barada 6-njy dekabrda geçirilen referendumy goldapdyrlar. Komissiýanyň maglumatynda prezident Serge Sarkisyan tarapyndan teklip edilen üýtgetmeleri sesberjileriň 63 götürümden gowranyň goldandygy ma'lum edilýär. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış bolňyz.